Türkmenistanyň içinden adynyň aýdylmazlygy şerti bilen habar beren mektep müdiri Türkmenistanda guramaçylykly terrorist toparyň täze awy barada habar berdi. Habarda ýa-ni ýakynda Mar welaýatynda ähli mektep direktorlaryny welaýat bilim bölümine ýygnap, olaryň oğlanlardan we ene atalardan ýygnalýan pullary ýygyna berilmeldigi we berilmedik ýagdaýynda odan depe uğradyljakdygy barada aýdyp mektep müdirlerine haýwat atypdyrlar. Hatda käbir erkek müdirlere el galdyrypdyrlar. Aýwat atanlaryň hatarynda häkimlikden, polisiýa bölüminden, bilim bölüminden we Milli Howpsuzlyk gullugundan adamlaryň bolandygy aýdylýar. Bize habar beren mektep müdiriniň aýtmagyna görä, mugamlardan we ene atalardan ýygnalýan pullary öz islegleri bilen däldi, eýse hut bilim bölüminiň düýbünden mejbur edilendigini we şol pullar ýygnalmadyk halatynda işden kowuljaklygyny aýtýandyklar sebäpli ýygnalandygyny gurrun berdi. Indi bolsa bu guramaçylykly terrorist toparyň bize öz elleri bilen etdiren jenaýatlarynyň ählisini mektep müdirleriň üstüne atyp, ol pullary bolsa öz jüýimizden çykaryp bermeldigimizi aýdyp bize çykkansyz halda goýdular. Sebäbi ol pullary meniň jüýime däldi, hut bize haýwat atýanlaryň jübüsine giripdi diýip gurrun berdi. Habarçynyň beren habaryndan Türkmenistanda hiç bir konstitusiýanyň işlemeýändigini we beýle sahnalary halkyň gözüne boýamak we guramaçylykly terrorist toparyň özleriniň eden jenaýatlaryny we ogurlyk pullaryny mektep müdirleriň üstüne atmak bilen aklyjak bolýandyklary we sabır käsesde olan halkdan nädip goranjağını bilmän aldyrayandyklaryny görmek bolýar.